Sen wada perzent pikir et wada. Eger şu düşüm hakykatdan gyl ýaljak erzişi bolsady, ki ertir kyýamatdan şu dünýede biz jenneti cehennemi ýazygly, ertir Hudaý Tagalaň ýanyna baramyzda Alla cehennemiyle gygyryşarmy, gygyryşmazmy? Ýa Alla özüň ýazdyň-da. Bize sen aýdanyňa görä bolduk, sen-de ýazdyň diýerlermi, diýmerlermi? Sen Kur'an açyk göreňde şu wagt, Kur'an açyk göreňde eger cehennem bilen gürrüň gelýär, eger bir cehennem işini aýtsa, ýa Allah sen awal ýazdyň-da, şu-da şeýle boldy-da, diýermi, diýmermi şuny? Ýa Allah sen awal ýazdyň, ýazdyň-da diýerdi. Emma şolar şeý diýmeýärler. Näme diýerler o-da? Wa hum yastarihuna fiha ahli cehennem nara ferýat urýarlar, gyýyk-çyk şolar urdap duran oduň içi. 70 ýyl sagat çüňňürligi diýýär Hudaý hakka. Ondan ne zafara? Wa hum yastarihuna fiha ahli cehennem nara ferýat urýarlar cehennemiň içinde. Näme diýerler? Şu cehennemde doga etýärler. Rabbena ahrijna na'mal saliha. Ya Rabbi Allah biz çykar şu cehennemiň odundan. Biz ameli salih etjek. Gaýrallazi kunna na'mal. Awalky dünýedäki etýän işim hemmeden toba ya Rabbi. Ya Allah biz çykar şu cehennemiň odundan. Biz gawy iş etjek ya Rabbi. Allah näme diýýär? Awalem nuammirkum? Men size ömür bermedik mi size? Ma yetezekkeru fi men tezekker. Düşünjek bolan düşünip başarýardyň. Jobran etjek bolan jobran edip başarýardyň. Wa kad ja'akumun nadir. Gorkudan size geldi. Özüňiz gulak asmadyňyz. Fi jennati yetesaalun. Ehli cennet cennetde birbirinden soraýarlar. Kimden soraýarlar? Ýaňky günäkär cehenneminden soraýarlar. Ma selekakum fi sakar. Näme siz cehennemi bolduňyz? Näme siz cehenneme saldy? Kalu, aýtdylar jähennemiler, lem neku minel musallin, namaz okymýardyk. Ve lem neku nut'imul miskin, garyp gasar üşür zekat bizde ýokdy. Ve kunna nahudu ma'al haidin, zendigini bihude geçirýärdik. Ve kunna nukezzibu bi ýewmiddin, kyýamatdan inkar etýärdik. Şeýdip ýaşap ýatdyk, hatta atanal ýakin, biziň başymyza bela geldi. Şuň haýsy biri aýtýar, ýa Allah, özüň ýazyp goýduň-da. Her kim bolup bersin narda. Namaz okaýmaýardyk ýaly. Dünýä haý-höwesiň iýnedi. Üşür zekat bizde ýokdy. Dogan-gardaş gözlemek ýokdy. Bihude gibat. Aý, o dünýä gidip gelen barmy diýerdik. Şeýdip ýerdik. Şeýdip biziň başymyza bela geldi. Hiç haýsy o kefe aýtmaýar musulman dogan. Ýene bir aýat okyp bereýin. Ýewme ýa'uddu-zalimu ala ýedeý ol bir gün iki zalym adam ertir jähenneme düşende iki elini dişlejek diýýär. Ýekulu ýa leýteni ittehaztu ma'ar-rasuli sebila, Ýa weýlete, eý kaş, waý meniň halyma, eý kaş ki menem pygamberiň yzyna düşen bolsamda, Ýa weýlete leýteni lem ettehiz fulanen halila, Eý waý meniň halyma, eý kaş ki men falanyny dost tutunmadyk bolsamda, näme etdi dostuň? Lekad azallani aniz-zikri ba'de iz ja'ani, Hakykat ýol maňa gelenden soňra şu dostum meni gümrah etdi. Eý kaş ki şony dost tutmadyk bolsamda. Wah pygamberiň yzyna düşen bolsamda, wah falan eden bolsamda, nägadar ýer ýumruk gyýandy şo şuda bilýäňmi? Emma diýmeýär, walla ýa Allah sen ogul maňa ýazyp goýduň da, meni şo boldy. Şuny aýtmaýar musulmanlar. Sen külli Kurany gözläň, eger bir aýat tapsaň şuň hakynda bara, ki bir şey diýsin, belki her kim musulman dogan öz bolup gelşinden narda. Mawlana Rumi rahmetullahi aleyh üstada bir ajib şuny şeýr edip düzüpdir. Galam ýazgyly diýýär, gurygyly, indi hiç zatda üýtgemeýär. Kim üýtgemelidir? Biz üýtgemelidir. Hemçinin ta'wili kad jefful kalam. Bahre tahriz est ber şogly ahamd. Galam ýazdy gurydy, Hudaý tarapyndan hemme zat belli diýýäni, a kanun belli, indi sen eleýäň çerme biriň daň diýip aýtsa şu diýýär. Ha? Hemçinin ta'wili kad jefful kalam. Behre tahriz est ber şugly ehem. Pes kalem binmeş ki her kar ra. Kalem şuny ýazdy diýýär. Pes kalem binmeş ki her kar ra. Laýygan has täsir we jeza. Gawaninler sabyt, sen indi bolşuňa görä Allah taala muamele etjek diýip. Kejrebi gyşyk gitden. Kejrebi jeful kalem kej aýady. Rast ari saadet zaýedet. Zulm ari mudberi jefful kalem. Zulm etseň, ine hem Pygamber aýtdy, zulmu zulumatun ýewmel kyýama. Zulm etseň erti garaňkylyklar şile öňünde bar diýip. Kejrebi jefful kalem kej aýaty. Rast ari saadet zaýedet. Zulm ari zulm etseň oňma mudberi jefful kalem. Hudaýyň şu gaýan düzgüni bar-a. Hudaýyň elinden gaçyp boljak däl. Adl ari berhori jefful kalem. Gowy bolsaň Hudaý Tagalaň edalatyndan berhurdar bolýaň. Çün beduzdet dest şo jefful kalem. Awal Allah mukadder etdi da, ogurlasaň bir zat, sene tutulsaň, belli bir hatda etse eliň kesmeli. Onda tada gürrüň ýok. Horde bade mes şo jefful kalem. Arak şerap içseň yzyny mes bolýan, Hudaý etdi diýýäň. Belli de awal Hudaý mukadder etdi, arak diýen zat adamdan mes etdi. Sen indi içjek bolsaň ödünde, içmejek bolsaň ödünde. O da biraz oýlan ýaşlarda. Sen biraz oýlan diýe. Ýok, Hudaý şu bolmaýar goýma diýe. Sen metjide gelýäň, otak barýaň, ýa Alla doga edip otyň. Ýa Alla men şeýle şeýle soňum imanly döweri. Ýa Alla oglansyzym bilen jennete salaweri. Ýa Alla men falan işimi dogrulaweri. Ýa Alla falan edeweri. Eger şu awwal şu düşüm bilen deň gelýän bolsa, awwal ýazgyly bolsa, hiç zatda üýtgemeýär, biziň amalymyzyň täsiri ýok bolsa, Hudaý Taala näme jogap berer? Ýa bendäm, men näme awwal ýazyp goýdum. Indi sen ýalbaranda peýdasy ýok, dardanda peýdasy ýok. Şu jogap gelme bolýar şeýle. Düşündirip bileňmi aýtýan? Şu jogap gelme bolýar da. Sen ýalbarýaň, ýa Allah, men şu adalata edeweri, men jennetine edeweri. Ýa Allah, men soň haýyr edeweri. Ýa Allah, oňlaşyjyň bilen bilen gat, ýa Allah, jenneti edeweri. Aňyrdan jogap gelme bolýar, bendäm, bagyşda iş meň elimden çykdy. Men ol bir ýazdym. Şo ýazanda dunna men. Şeý diýme bolýar, nagul bildi. Boljak zat ýa musulman. Tu raba dari raba başet ki hak. Hudaý Taala sen kabul etýäňmi diýe. Tu raba ba tu raba dari raba başet ki hak. Hemçe ma'zul ayet az hukme sabak. O awal bir çyzylypdyr. Indi Hudaý Taala ma'zul bolýar hukmyndan. Tu raba dari raba başet ki hak. Hemçe ma'zul ayet az hukme sabak. Sen ýalbaryp otyň. Aňyrdan jogap gelýär. Kezze destemen burun rafte askar. Iş hem elimden çykdy. O näme diýip? Sowal ýazypdyr da. Kezze destemen burun rafte askar. Pişemen çendinme ýa, çendinmez. Ýalbaranyň peýdasy ýok benden. Men hem awal ýazyp goýdum. Sen şuny kabul etýäň Hudaý Taala şu form saňa jogap bersin diýdi. Şu form Hudaý Tebareke we Taala adyl nisbet berip bolmaz musulman dogan. Belim belediye mana an baba ceful kalam nis yeksan pişimen adlu sitem. Fark bin hadem miyane hayr şer. Fark bin hadem zibet hem zibetler. Zerre-i ger der tu fuzuni edep başid ez yaret bedanet tezderep. Kadran zerre tura afzun dehetin bir zerre gavluğa sen diye. Kadran zerre tura afzun dehet kıyamet gününe zerre çun kuhi kadam birun dehet. Şu forum seň öňünde padaşlar berjek.